Ýüh! Üýtgeşik bildiriş aýby. Bejerip bilsem-ä on manat berýäňiz, ä biz bermeli. Bejerip bilmesemem 20 manat men berýän. Beh! Bolaýdaý. Nähilek bilýäňmi, bilmeýäňmi häzir göräýeli. Porhan. Bildirişiňi basypsyňyz. Ha bilýän basypsyňyz. Hawa, bejer bejerseňiz biz size 10 manat bermeli. Hawa siz bejerip bilmeseňizem siz bize 20 manat bermeli eken, şeýlemi? Maňa-da gerek şo zat içmezem. Bilgiç aga, ol soňky döwürler bir hili agzym gara, tagam saýgaranok. Näme iýsem kagyz iýip oturan ýaly. Sen men hawa hawa hawa. Hawa näme iýsem kagyz iýip oturan ýaly bolýar. Düşnükli. Kömekçi! Aw! Düýnki ýasan zatlarymyzdan getir. Häzir! Şundan owurtla. İçmelimi? Bu salýarka eken-ä, bilgiç aga. Salýarka. Ana! Siziň agzyňyz tagam tapdy, berekella! Bar, kömekçi bilen hasaplaşda gidiber. Hä, bilgeç sumak. Hä, Allapjyk salýarka çyrdyň-ow maňa. Bir ysgak göräý-dä, bir içýän zadyňy ysgak göräý-dä. Hä, köp bilmiş. Menem-ä sen içme seret. Berenje on manadymy? On esse edip alaryn. Indi içme seret. Eý, bilgiç. Ha? Be. Agyz tagam tapdy. Tapdy, tapdy. Ony näme? Neme, men huşum ýok. Huşum ýok, huşum. Dört-bäş gün bäri näme edip ýörenimi bilemok. Haa, şeýlemi? Hawa. Kömekçi! Aw! Getir şo düýnki salýarkany getir. Häzir! Bolýa! Salýarkany men ýaňy içdim-ä, Bilgiç aga. Ana! Siziň huşuňyz ýerine geldi, gördüňmi? Berekella! Bak, kömekçi bilen hasaplaşdyk. Bolmady, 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 bolmady. Bä, bilgiçdim oňa gaty köpçe bilýän eken. Hä, suwsuz getir, suwsuz getir, suwsuz äkidip, suwsuz getirýär diýenlerden eken o bala. Hä, seňem-ä emiňden gelerin men welin garaş häzir. Hä, indi dişime seret, bilgiçdim o, indi dişime seret. Bilgiç! Bilgiç! Ha? Bilgiç! Be, beýle, beýle, beýle. Bilgiç! Bärde, bärde. Hawa. Aý, bilgiç sen! Otur. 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 Bilgiç! Äkilmeli däl-le muny. Ýok, men. Mende, hany bilgiç? Bärde. Ha, bilgiç. Hawa. Gowy. Aha. Älem bara bir hile bir bir gözlem görmejek bolýar bir hile ki. Gözüm, gözüm, gözüm. Hawa, hawa. Ha. O şony bejerip bilýäňmi sen? Aý, neme? Gowsy men. Sen meň ýanyma gelmeli-dä. Ha. Sen başga ýere gitmeli. Ha, senlik dälmi men? Ha, ýok, men ony bilemok-a. Gowsy men saňa bir 20 manat bereýin. Hany? Ine, bärde. Me. Ha. Bar, hawa, bar, gidiber. Bilme. Hawa, Ha, barmy tutarys. E, meniň 5 manat kenara näme adam alýaň, ey? Ey, sen bilgiçmi, allawçymy? Sen meniň 5 manat kenar. Ýok, diňle, ana! Sen görüp başladyň. Bar, kömekçi bilen hana. Wah! Ýene allarnym, ýene allarnym, ýene allarnym. Näçe pulum gitdi-aý, beh! Gaty allaw çeken-aý. Heh, bilgeç porhan. Näçe pulum aldy-aý? Allap. Seňem-ä emiňden gelen, emiňden gelen, bilgeç. Şeýtsem, şu pikirimi etsem, bilgije beren pullaryma bir alaryn, üstüne-de ýene pul alaryn. Hä, bilgeç, porhan, ýetişmez indi. Eý, kömekçi! Diňle! Bir giren iki gezek girmesin-de, ýaňky bolsa asla salma. O häzir öýdäki gelýär meň üstüme. Halys ýöne, wagtsyz galman. Bilgeç! Porhan! Eý, bilgiç! Porhan, hä? Bilgiçlän bolýaň, hä? Adam aldaýaň, şeýlemi? Sen ol ýaly bilgiç bolýan bolsaň, porhan bolýan bolsaň, bolanda sen meň boýumy ösdür. Balaýdy şul-a.